1941-1945 yılların Beyik Watançılık urşuna gazanılan ýeňişiň 79 ýylygy münasibetli Mar welatyna geçirilen bayramçylyk dawrasy welayat merkezi Mar şäheriniň iň bir gözel künjegine ýerleşýän Baky Ot ýadygarlygyna gül goýmak çäresinden başlady. Mar welayat häkimliginiň welayat dinalary bölüminiň Demokratik we Agrar partiyalarynyň welayat kämsiyetleriniň kärdeşirikleşikleriniň welayat birleşmesiniň ýaşlar guramatynyň welayat ýeňişiniň synagatçylar we telekeçiler partiýasynyň welayat kämsiyetiniň bilelikde guramaklaryny ýeňiş güni münasibetli geçirilen gül goýmak çäresi ýokary ruhletigi we senni Baky Ot ýadygarlygyna gül lesselerini goýup ata-babalarymyzyň görkezden gahrmançylygynyň öňüne baş egip taqdim edildi. Gerçek yiğitlerimizin urşda görkezden edermelligi, gaýdusyldygy döwletimiziň bagtyar nesiller üçin merdanalyk we nusgalyk mektepler. Hormatly prezidentimiziň arkadaýly gahrman ferdarymyzyň 1941-1945 ýyllaryň Beýik Watançylyk urşuna gazanılan ýeňişiň 79 ýylygy münasibetli halkymyza iýberen mähirli gutlugyny göňüller galkynan hemde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda wurdyna gowanyp buýsanyp ýaşaýan gollary tergülleseli bagtyar raýatlaryň uzyn hatarlary gözetime çeli udalyp gitdi. Ýurdumyzda giňden bellenýän Beýik ýeňişiň 79 ýylygy münasibetli Mar welayat häkimliginiň, welayat medeniýet büdürliginiň, Demokratik we Agrar partiyalarynyň welayat kämsiyetleriniň, kärdeşler arkalaşyklarynyň welayat birleşmesiniň, welayat dinalary bölüminiň hemde ýaşlar guramatynyň welayat geňişiniň bilelikde guramaklaryny welayatyň kemini adynaky döwlet drama teatrynda bayramçylyk dawrasy geçirildi. Watan gerçekleri unudulmaya, olar kalplarymyzda baky ýaşaýar diýen at bilen geçirilen bu bayramçylyk dawrasyny urş ýyllaryna tyýyla galan Mehriban vinallar we ýaşullar, welayatyň ýaşul nesliniň wekilleri, harby okuwçylar we gullukçylar, dürli ulgamlarda zähmet çekýän bagtyar raýatlar hemde talip ýaşlar gatnaşdylar. Soňra bu ýerde welayatyň sunut ustadlarynyň aýdym saly çykyşlaryna ul orun berildi. Bayramçylyk dawrasyna welayatyň ustad aýdymçylarynyň tam toporlarynyň talip ýaşlarynyň hemde çağlar we ýetkinjekler dörejilik öýleriniň ýaş koweşçiňlarynyň goýun götürü çykyşlaryny watanymyzyň azatlygyny, afugdulugyny gorap saklap, taryhy ýeren edermen gerçeklerin mertligi, ata-babalarymyzyň gaýdusyldygynyň tarihi öz beýana tapdy. Dawranyň dowamyny urş ýyllaryna tyýyla galyp, agyr günlerde zähmet çeken gerçeklere we ýaşul nesliniň wekillerine ýadygarlyk sowgatlar hemde tergülleseleri dawraly ýagdaýda oşurly. Hemmeleriň köňül kalplaryny şatlykly duýgulary oýaran täýfirli we ýatdy galjy aýdym saly çykyşlaryň ählisinde hormatly prezidentimiz arkadaýly gahrman ferdarymyzyň belent menzillerini nazarlaýan rowaj işleriniň, watan afugdulugynyň, watançylyk urşuna gatnaşyp jany orta goýup söwüşen gaýdusyldyň we mertliň beýik nusgatyny görkezden urş weçiranlarynyň hemde ýeňiş gününiň wasby giňden ýetirildi. Şeýle bayramçylyk dawrasy ýaşlar guramatynyň Mar welayat we Mar şäher geňeşleriniň goranmak ministrliginiň, Mar welayat harby bölüminiň, döwlet ferket gullugynyň Mar şäherine ýerleşýän harby bölümleriniň bilelikde goramagyna da geçirildi. Mertler watany beýgeldiýä diýen at bilen geçirilen bu maslahatda çykyş edenler urşuň erken wakalar dogrusyna durup geçip, indi hiç haçan şeýle urşuň bolmadygyny, hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna ýurdumyzyň hemişe afugda bolmagyny, halkymyzyň bolsa hemişe abadan bolýan durmuşda ýaşamaklaryny arzuw etdiler. Dawranyň dowamyny harby gullukçylary ýadygarlyk sowgatlary moşurly.